Kakasy? How, Keýwany nähili, gowumy ýagdaýlar? Hawa, öýde dämi? Hawa, öýde, öýde. Neme, bazara gideli-le. Näme üçin? Maşyn alaly, sen näme goňşulardan kemmi? Hawa, kem. Niriň kem? Maşynym kem. Şony kem etmejek bolýan-da menem, bazara gidip maşyn alaly diýýän. Alaly maşyn. Ana, o goňşymyz bar-a, dutdy. Awtomat korobka Opel alypdyr. Hawa. Ana, bu goňşymyz ommat mehanika. Näme şo koronam bir zat alypdyr maşyn. Öý, sen näme how awtomat korobka, mehanika diýen bolup, korobka düşünýän kişi bolduňlaý? Awtomat korobkamy, näme bolýa how olaň how seň, düşünýäňmi bir? Dogrudanam näme bolýa awtomat korobka? Awtomat korobkamy? Hä. Awtomat korobka ine sen bolýaň hawa. Men? Hawa. Şu O bir näme? başlaýaň ony goýaňokda, olam bir skora geçireňsoň gidip otyr onsoň. Şu özüň bir tormozyny basýançaň başga zadyny ellemeli däl he. Diňe şol ana sen şol hawa. Bir gürläp ugrasaň daňa çenlem gürläbilýäňdä hawa. Mehanika näme bolsa? Mehaniki ne men? O nähili sen? A sen dur diýseň-ä durýan, şart çykarýaň skordan. Hawa. Git diýseňem ýene skora sokýaň, ýene gitýäň. Gatyrak bol diýseň ýene ikinjä geçirýäň. Ondanam at diýýäň ony üçünjä geçirýäň. Borla bir, borla. Indi haýsyny alaly ony, awtomat korobkamy ýa mehanikamy? Hiçisinem almaly, köne maşyn alaly. Näme üçin? Köne maşyn alsaň-ow hezil-ow. Bir täze alsaň bir begenýäň, ýekeje gezek. Hawa. Köne alsaň, tutuş ömrüňi begenip geçýäň-ow, hawa. Şeýlemi? Hawa. Şu saňa gelip begenip göremokdym, begenelim. Indi bar-a şu köne alarys bolny bar-a. Ýöne täze alýaň, bir gezek alýaň-a, onsoň begenýäň, gutarýar şoň bilen. Ot köne alýaň, o taý döwülýär, oňartýas-da begenýäs. Begenýäs. O taý döwülýär, oňartýas-da begenýäs. Begenýäs. Ýöne begener ýöreris. Özem Zaporož alaly, Zaporož. O näme üçin Zaporož? Zaporož özem diňe ikimiz sygýas, hawa. Şeýlemi? Zaporožyň waspyny edip bereýin men saňa. Zaporož ýaly maşyn bolmaz. Sazandalar geliň bärik hany, derrew geliň hany. Gideli ine diňle Zaporožyň waspyny. Oňatsyňyz. Maşynyň gutly bolsun. Alamzok intek. Bar maşyndan kiçi sen Gaza bassam uça sen Zaparož haroş Opel näme seň üçin Kemrden geçe sen Zaparož haroş Bar maşyndan kiçi sen Gaza bassam uça sen Zaparož haroş Opel näme seň üçin Kemrden geçe sen Zaparož haroş Žugullary kowalow Sen meň üçin gowulow Zaparož haroş Meris benze Avalon Meň öňümden sowulow Zaparož haroş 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 Haroş. Benzinini az ýakýa, wah janyňy kän ýakýa, Zaparož, haroş. Bezäp ýola çykaýsaň, bar kişi saňa bakýa, Zaparož, haroş. Benzinini az ýakýa, wah janyňy kän ýakýa, Zaparož, haroş. Bezäp ýola çykaýsaň, bar kişi saňa bakýa, Zaparož, haroş. Žugullary kowalow, sen meň üçin gowulow, Zaparož, haroş. Meris benze Avalon, meň öňümden sowulow, Zaparož, haroş. Haroş Ýene goýdum dört sany Wolganyň signalyny Zaparoş Haroş Goýdum dutyň bagyny Aýda çalşýan ýagyny Zaparoş Haroş Ýene goýdum dört sany Wolganyň signalyny Zaparoş Haroş Žullary kowalow Sen meň üçin gowulow Zaparoş Haroş Meris bende Avalon Meň öňümden sowulow Zaparoş Haroş. Alaly. Diňe Zaparoşa. Ýör derrew alaly. Derrew il dagtmanka Zaparoş Ýör. dynal ýör. Eý, hakan nahar indi, nahar bize näme ol.